YouTube Mirasım kanalı. Nedirse Abdullah'ni 6 aylıcak oğlunu kürsünün üstüne koyup İran'ı saatlayıp ıglan ediptir deyip ayttım. Şu tayda Kemir'i çağıranına Kemir'e aydıptır, men bir senden soracak vadım var. Şu İran'ın içinde bir dağın içinde bir yerini, bir şehir alıp bilemek deyiptir. Şu şehir alsam bütün İran men elime geçeceği, öyle şunu alıp bilemek. Sen sonu bana almağa kömek et deyiptir. Men sana näme diýsen bereýin deyipdir. Nedir şey deyipdir. Han ayt näme ol owa, näme aly bilmeýän owa, nähil owa, şäher owa deyipdir. Ne şu taýda bir şäher deyipdir, gaty dağın bek ýerine otyr. Ýeki jerdenim girip bolýar şoňa deyipdir. Özüm girilýän girelgesine de ikat ýanaşyp ýörep bilýärdi. Üçüncü atlam ýörep bilen ak deyipdir. Indi şoňa 100.000 goşunyň mary bolsa, ikatdan girmeli ya da içine. Onun da bir urşkonama adamları var. Yani ikatlı barayanın bulan geçirecek kumanı yok. Halis oňurmasalar üýsürüp koyan daşları var. Yok orada. Şonu ağaç bile kaldırıp koyverýärler de yani kesip barayanın üstüne dökülýärdi. Hiç kesip bolanak şoňa şey deyipdir diye. Şoň bir alasyny tap bersen, başka ýerine barıp bolanak. Hiç piyada bolup barar ýalam diýip bek dağ deyipdir. Yaman elbet. Şu yerini alsam, ondan men öz yanımdan, öz içimden bütün İran'ı elma aldım deyip bileniyorsam, deyip bilemek deyiptir. Yani onu yana alma katan sat deyiptir diye. Ne eylan kat? Ay toğ deyiptir öyle. Sen sol dağın içinde şunlar yapık yerde oturan şehir olsa, hemme zadı daşından gelmelidir, meteştir. Şu şehrin oturuşu, feudöverlere meteştir deyiptir. Sen kervan guruna şoňa deyipdir. Ulu kervan guruna da ağzından bir 40-50 düýän gapdalyny ullukan, her gapdalyny ullukan bir ýeşik gasa deyipdir. İçine bir adam sygarýalyk. Şoňa içinde her gaýsyna, her ýeşige bir go urşkon oglanyň da saýlady, her ýeşigiň içine el kılıçly bir oglan sal. Düýäniň kerwanyň düňçaňy diýip jaňy bar da. Şu daňlarym kän dak diýipdir şoňa. Şu gümmür edip kervanın barayanını bilsinler de kervan gelýär diýip begensinler diýipdir diýe. Sen şonu uğradığında şu kervan şu dağın içinden geçip olur, kervana meteştirler. Hiç tat diýmen geçirirler sana diýipdir diýe. Şimdi son 40-50'si 40-50 tanaky düýän kapdaly ýeşikli bolsa galanlary iýmit bolsun, mata bolsun, garaz bir feudal zatlary bolsun diýipdir. Soňa bir ağırlar ýaly bir ağırly was bolsun. Ona geçip gün ýaşar bolyn, kerwan şäheriň içine girip bilýän bolsun, kerwan saraýy. Gün ýaşar bolyn, ýa-ki düýeler çökerip, ýükler düşürýän bolyn, garanky düşür. Ýeşiklerin içine atdy 50 tane oglany, ýeşiklerin içindäki oglanlar daşy çykaryp goýberýän bolyn. Ýa-ki nemäni saklap duran, darazy geçirlerini saklap duranyň üstüne çoğuyup öldürýärler. Gece de bütün koşunun içine sarıp alyan deyipdir diye. Şey isteyen ol bolya. Şu nedirin en artıkmış tarafı şu diyen zadi diyen badına şu minutta yerine etti hareket. Sonra mesela bir 200 diyordan kervan kurnan deyip buyruk veriyor olin yarım saatte tayyar bolya diye de şu. Hiç diye aydan zadının gün ortağına galayan vakti yok. Şonal diyen zadi diyen wagtynda yerine ýetýänligi üçin şo diýe ýaman bitdiýä işi diýe şoklatly uruş goşun bolsun näme bolsun şu diyen mindinne şolat yerine ýetmeli. Şu goşunlar jemläpdir, şo diýişýäl ýeşik taýýarlanypdyr, içine oglanlar salypdyr. Öňünden her ýyl iýmit, azyk, mata bar diýerleri, ýa-ni jaňyl diýerler gelse, kerwan gelýär diýip daşdan gizlinlerle ulu ses edip gümmürdep baranlardan begenişip kervanı şäherin içine goýberip durur, ýa-ni darazyk ýollar içine goýberip, içine girip yerleşýän çäler gow garanky düşüpdir. Ýa-ni ýeşiň içine ýeşiklerimi açystyryp oglanlar çykaryp dururlar içinden. Güýçli taýýarlanan oglanlar taýýarlar eskerler çykaryp taşlaýarlar, ýa-ni dar ýolun
Qarawullarının barını öldürüp çıkýarlardy, goşun arkayın şäherin içine giriyor. Şäherin içine giriyor da hiç yitkisiz ullokan ursam etmän bir şäher içine adamdan dolduruyor. 20 000 30 000 adamın içine goýuverenler tamam. Kim garşylyk görkezip bilýär şäherin görkez jogam ýok. Ine begenip ben gelýän sämem gidämegini kemire fargy edipdir. Ine ertesi günörtanlara bir yankı şehir alınan bolupdur. Hiç adam yitkisiz, hiç tatsız o şehir basıp alıptırdı. Yankın kemirin yanına gelip durdu. Ayt kemir, näme gerek sana? Nire gerek deyip durdu. Kızılarvatı ver bana deyip durdu. Öňüm bizim yerimizde mi Kızılarvat? Kızılarvat'ta bir İran'ın hanı oturan neyse o atlar. Bar senki bolýa al şonu deyip durdu. Yo, beydiyerin bolmadı ağrıyım. Sen padişah ağrıyım. Men elime mühürlü hat yazıp ber deyipdir, bolýa. Mühürlü hat yazıp beripdir, bolýan şunu 5 tapar gaýtylap ýaz deyipdir diýe. 5 tapar näme üçin gaýtylajakmy? Birini İran'ın sen nemäňde galar, padişahda galar deyipdir diýe. Birini İran näme Gyzylarwatda hanyň eline ertip berer deyipdir diýe. 3 tane de men elimde galar, taryhyny ýakman. Ey sen medrese din okudun ya kanun okudun mu diýemiş diýe Kemire. Sen o sırgat medresesine din almadın mı ya? Kanun öwrendin mi sen näme üçin diýe. Sen edip bir söz etdi garin. Beşikden bileret belde ýatyp beripdir diýe. Şun biri İran'ın nimesinde garsyn, padişahlykda garsyn, özüňde dokument bolup garsyn diýipdir. Onu beşikden bileret beline alýa biri İran'ın nedresaň özüne alýa. Birinem getirip Kızılarvat'ın hanının eline berýär ol. Kemirin nedresan permanent eline getirip berdiğin gutorya diýdi. Şoň ıhtiýaryny edin. O nemede Buhara dertip ber, Xiwa dertip ber, Samarkand dertip ber. Nedirin gol çekirip möhür basylan kagazyny ertip berdin gutor diýe emmega. Soňky ondy gözüne boş ýerdi. Oňa eline getirip berýärlerden ha bir salymdan boşut Kızılarvat diýipdirler. Yaman kıyın orfedir diye. Yankın etsem pessem vardır da onu hem. Töğrüğünü alamançılık edip, bağlık toplap yörmeli haline, düýdansız yerden çıkıp gitmeliyip hat veriyor. Vakti orközde dur çıkıp gidiptir gölün. Son emedeki adamlar alıp geliptirler onu. Kızlarvat'a göçüp geliptirler. İlkinci bäri göçüp gelişleri sondan başlıktır.